Salam hormatly ildeşler! Bugün 28-nji sentýabr, men Narjan Muzapberowa siziň bilen. Bugünden başlap 28-nji sentýabrdan tä 27-nji oktýabra biziň Garaşsyzlygymyzyň gününe çenli biz şu taýda hökman ýagdaýda piket geçmeli, miting geçmeli, protest geçmeli. Biz özümiziň Watanymyzyň ähli problemalaryny şu taýda aýdyp geçmeli. Men birinji hepde ertirden agşama çenli şu taýda özüm bolýan. Ýöne umyt edýän biziň ildeşlerimiz yzyny dowam etdirerler. Haýyş sizden geliň dowam etdiriň. Hawa men ana birinji günden bäşinji güneçe işçi günler şu taýda bolýan. Soňky ponedelnikden haýyş haýsyň-da bolsaň hökmany ýagdaýda şu aksiýany alyp çykalyň. Ana häzir bu günler Assambleýanyň 75 ýyllygy bolup otyr. Ana bu gün ýapyk, ýöne ertirden ýene-de dowam etdirer. Hökman ýagdaýda biz şu günler şu taýda bolup geçmeli. Biz hökmany özümiziň Watanymyzy söýenimizi, Watanymyzy gorajagymyzy, halkymyza sowuk-sala bolmazlygymyzy biz şu taýda hemme zady aýdyp geçmeli. Bu biziň Watanymyz. Men näme üçin bu zatlary edýän? Sebäbi men ata Watanymy söýýän, men halkymyzy söýýän. Biziň Watanymyz zaýalanyp gidip otyr. Hawa. Şonuň üçin geliň gaýrat edeliň, çykalyň şu taýyk. Ana men känem bir angliçe düşünip bilemok, gürleşýän ýöne kän zatlary gürleşip bilmeýän. Şonuň üçin kimdir biri meniň ýanyma gelse, meniň elimde mana näçe ekzemplýar Hat ýazylgy dur, şu hatlaryň içinde, angliçe ýazylan, şu hatlaryň, şu hatyň içinde gysgaça, gysgaça hemme Türkmenistanyň problemalary ýazylgy. Men bu hatlary kim meniň ýanyma gelse, kim meniň problemamy sorasa, men şu hatdan berýän, hemme zat özi düşünikli bolar okandan soň. Şondagam men size-de bu zatlary, eger kimdir biri şu taýda gelip durjak bolsa, men size-de şu zatlary ekzemplýarlaryny berip bilýärin. Ha, ondan daşary, häzir elimde bu plakat, ikinji güne oňat ulakan plakat bolýar. Plakatyň ýüzünde-de hemme biziň Türkmenistanyň problemasy hem-de şuňa nähili kömek etmeli, ýüzlenmeler, hemme ýüzlenmeler şu ulakan plakatda ýazylgy bolar. Ikinji gün men elime alýan, üçünji gün nesip bolsa biz şu taýda çykyş ederis şu plakat bilen bile. Häzir 27-nji sentýabraça, oktýabraça kim çykyp bilse çyksyn. Ondan soňra 27-nji oktýabry biz hemmämiz bilelikde bir sany şu taýda protest geçirmeli. Geliň ildeşler oturmalyň. Bu biziň watanymyz. Watanymyz ýitip gidip otyr. Biz öz halkymyz halkymyz öz ata watanymyza ýürek bilen girip bilemizok. Bizde gorky bar. Sebäbi o aňyrda oturan diktator bize gün berenok, bermezem. Şonuň üçin geliň aýaga galalyň.